Türkmenistanlılar bir näçe gün bäri ýurt ilatynyň aglaby köplüğiniň ýüzbeýiz bolýan günnelik kynçylyklarynyň fonuna tutulan doglan gün toý barada oturan turan ýerlerini görüň edýärler. Sosial mediada pikirlerini aýdýarlar diýip adatlygyň habarçylary habar berýär. Türkmenistanyň 2013-nji ýyldan bäri geçirilýän we Berdimuhammedowyň doglan gün dawaralary bilen jemlenýän medeniýet kepdeligi bu ýyl goşa ýubiley hökmünde hem Arkadaş şäheriniň 2 ýyllygy hem de öňkü prezidentiň 68 ýaşynyň toý hökmünde has ullan tutulýy ýurtdaky ykdysady kynçylyklardan bildirilýän nägilelikleriň has ýitileşen wagtyna gawat geldi. Türkmen metbuaty şol gün Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna daşary ýurt liderlerinden gelen gutlaw hatlaryny çap etdi. Onuň bir näçe daşary ýurt lideri bilen telefonuna gürleşenligini, Türkmenistanyny biznes edýän daşary ýurt kompaniýalarynyň ýol başçylary bilen duguşanlygyny habar berdi. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen Aşgabatly ýaşaýjy halk maslahatynyň başlygynyň doglan gün dawaralarynyň onuň halkdan nähili daş we özüňe başga dünýäde ýaşaýanlygyny ýene bir gezek görkedenligini, toýa bagyş çagyrmak däbi bilen ýaşaýan türkmenleriň köpüsiniň odaly daşary ýurt bagşylary näçe gellik käraý diýip gurrun edýänligini aýtdy. Berdimuhammedowyň 56 ýaşyny gutlamaga gelen Amerikan aýdymçysy Jennifer Lopez'iň bu hyzmat üçin $1,5 milyon möçberini pul gazananlygy, ol terişdäni Türkmenistan bilen iş gatnaşyklaryny edýän Hatay kompaniýasynyň tölenligi aýdylypdy. Adatça her ýyl doglan gün konsertine gelýän daşary ýurt bagşylarynyň bir gaýdym aýdyp gazanýan pullary halk üçin sir we gazakly tema bolup galýar. Yerli finçiniň bellemegine görä Başkyrdystanly Aýyola Topary, Türkiýeli Semge Sagyn we Edis Görgüli, Özbegistanly Jasurbek Mawlanow Türkmen jemgyýetçiligini offline we online pikir alışmalarının merkezine düştü. Şeýle-de bu pikir alışmalarda Türkmen hökümetiniň milli libas keseli hakkında gurrun edildi. Muňa daşary ýurtly artistleriň Türkmen milli geýimlerini çykyş etdirilmegi sebäp boldy. Bu hiç kim için sir däl. Türkmen halky paýok görnüşinde satylýan azyk harytlary bilen güzeran aýlaýar. Az aylyk we pensiýalar ilatyň açlyk derejesinde ýaşamagyna getirdi. Doýup nahar iýmeýän adam juda köp, halkyň köp bölegi bir döwüm çöregi üçin daşary ýurtlarda gulçylyk edýän wagtynda dünýäniň meşhur aýdymçylar toporynyň arkadaky şäherinde millionlarça dollara konsert bermegi halk arasynda gahar gadap döretdi. Diýip Balkanly ýaşaýjy aýtdy. Sosial media Türkmenistanlılara arkadaşda aýdylan we sosial mediada paýlaşylan aýdym videolarynyň aşagyna dürli pikirleri ýazmagyna mümkinçilik berýär. Olaryň käbiri maşgalasyndaky hassadan bejertmäge, azy karytlaryny almaga pulunyň ýokdugyny ýazsa, beýlekileri 1 kilogram etin 120 manada çenli gymmatlandygyny aýdyp bu konserte barmagy diňe haram gazanç edýän emellerleriň, wor zakonlaryň, ýagny kanunlaşan owur diýilýänleriň gurbunyň satýanlygyny belleýär. Şu aralykda dörli çeşmelerden gelip boşan habarlar medeniýet işgärleriniň bu hili dawaralarda köplenç mut hyzmatkary öwürleýänligini işaret edýär. Balkandaky medeniýet toporlarynyň wekilleriniň aýtmaklaryna görä, olar bu toýa gelmäge mezur edildi. Döwlet olaryň iş sapar üçin goşmaça hak bermedi. Mihmanhanalar, ýol we naharlanmak ählisi medeniýet işgärleriniň öz hasaplaryna diýip anonimlik şertinde urlaşan çeşme etdi. Onun tasdiklamagyna görä medeniýet öýüniň ýol başçysy aýal gyzlara arkadagy baranyňyzda emkemede ýa-da polisiýada işleýän pulluca oýnaş tapyp mihmanhana we beýlek çykdyjylaryň üçin pul alyň. Edaramyz size pul berip bilmeýär diýipdir. Ahalda geçirilen medeniýet hepdeligine gatnaşmak islemedik medeniýet işgärleriniň her birinden 1000 manatdan pul alındy. Ol pullar vilayet etrap häkimleriniň medeniýet baradaky orunbasarlaryna para hökmünde berildi. Diýip medeniýet işgäri adatlygyň habarçysyna aýtdy. Doglan gün dawaralarynyň sosial ulgamlarda döreden pikir alışmalaryny ýydarlan yerli synçy ýaşaýjylaryň aglabasynyň döwlet maliýe serişdesiniň ilat üçin has gerekli we derwaýy çykdyjylara sarp edilmegini çagyranlygyny bellep, olaryň tesbirlerini mysal getirýär.
Bu bir maskaraçylyk. Döwletimiz daşary ýurtly populyar aýdymçylary çağırmaga dollar tapýar. Emma men ýaly maýyp çağanyň enetine Irana ýa Özbekistana gidip operasiýa etdirmegim üçin bank kursundan dollar çalyşyp bermäge mümkinçiligi ýok. Sizi Allah tapşyrdym. Deyip Türkmenistanly enaýdýar. Başga bir Türkmenistanlynyň pikirçe bu konsert ýurt hökümetiniň iş ýönüni halkdan ne derejede uzakdadygyny görkezdi. Ünsveriň bu çağrılan mihman aýdymçylaryň çykyşyna diňe asanly daşary ýurtly diplomat, daşary işler ministrligine we hökümete ýakyn emildarlaryň aýallary we gyýdlary tomaş edýär. Hiç hili adaty adam ýa-da bahtiýar arkadaglylary mene göremok. Adatlyk Türkmen hökümetiniň milli libas talaplarynyň, Türkmen geýmeşik medeniýetiniň siýasalaşdyrylmagynyň we başga milletleriň wekilleriniň hem boýnuna dakylmagynyň döredýän nägileliklerini ozalam üns çekipdi. Bu mesele arkadagda uralan konsert bilen ýene de bir gezek gün tertibine geldi. Daşary ýurtly aýdymçylaryň Türkmen geýimlerine çykyş etmegi internet ulanjylarynyň ýeti tankydyna sebäp boldy diýip synçy ýazýar. Türkiýeli internet ulanjylar Simge Sagenyň Türkmen milli köýnegine çykyş etdirilmegine satirik tesbirler galyryp pulun hemmedada okuyuplydygyny bellädiler. Ýurt içindäki ulanjylar libas talabynyň hatda mehmançylyga çağırılan aýdymçylara hem goýlanlygyny aýdyp lap geçbolýar. Men dogurusy näme diýjegmen bilemok. Utonaýyn how. Bu mehman bolup gelen artistlere bir Türkmen donuny, köýnegini giydirmäňe, bizi doğrulugyna orta asır koloniýasyna öwräýdiňiz göni. Deyip Aşgabatly ýigit öz tesbirini aýdýar. Başga bir internet ulanjy ýurt içinde adaty zady urulan çäranyň geriminiň artýanlygyny belläýär. Tüweleme, Türkmen milli geýimlerini öňdüňe ýurt raýatlaryna telewizioniýa syomka üçin gurulan çärlerde mejburi giydiren bolsaňyz, indi çäre halkara statusyny berip, türk, baskırt, özbek aýdymçylaryna da giydirip başlapsyňyz. Näme diýeli? Indiki gezek Lavrov bilen Ahmet Çalaga hem silkme telpekde Gyzyl Donda gelmegi buýruň. Ol ay ýolan öňünde tans edýän hindi diplomatlaryna hem ketini bilen öýme ýagalyk beriň. Arkadagdaky konsert bazarlarda, iş yerlerinde, köpçüligiň üýşen yerlerinde hem adamlaryň esasy gurrun edýän temasyna öwürli diýip yerli synçy ýazýar. Azatlygyň habarçylaryny pikirini aýdan Aşgabatly, Marly, Balkanly we Lewaply ýaşaýjylaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, propaganda ähmiýetli çäreleri bolan negativ garaýyş soňky wagtlarda has güýçlenemeýär. Arkadagda döwlet büdjetiniň hasabyna geçirilen dawaralardan başlanan gurrunlar ýurtdaky benzin, valyuta, suwgutçylygy, ulaw we ara gatnaşyk öňeli waradaky gurrunlar bilen utgaşýar. Adamlar Thompson Jogdaly statynda Lewap, Mary, Balkan vilayatlary bilen Aşgabatyň arasyndaky ulaw gatnagynyň ören yaramazlaşanlygyny aýdýarlar. Azatlyk ilatyň otly gatnagynyň seyrekliginden, bilet ýetmezçiliginden, hyrynlykyň wagonlardan, tom saýlaryny we din çalyş mewsimini Mardan, Lewapdan Balkana gün otly gatnaglarynyň ýola goýulmalygyndan bildirýän nägilelikleri barada habar berip, häkimetlerden hiç bir düşündürüş alıp bilmeýär. Aviya biletler meselesi hem çözülmän gelýär. Aeroport kassalaryny eýem 1 awgustda çenli hiç bir uğur boýunça Lewapdan ya Balkandan bilet ýok diýip habarçylarymyz habar berýär. Bu ýagdaý goly ýuka ilaty taksi hyzmatlarynyň peýdalanmagy mejbur edýär. Emma ýeti benzin gatçylygy taksi bahalarynyň barha gymmatlamagyna sebäp bolýar. Şol wagtda yerli synçynyň pikirine görä, bu kynçylyklar we hökümetiň halk üçin gereksiz boş wagt nesihat propaganda çärelerine karşılayan tirişlerini köpeltmegi adamlarda ýeti tankydy reaksiýa döredip Türkmen jemgyýetçiligine bolup geçýän fundamental öwürlüşikler hem aňladyp biler. Howa, bu entek çuňur öwrenilmedik fenomen. Emma soňky 1,5 ýyldaky jemgyýetçilik isleňligini, online aktivizmini we offline hak hukuk talap etmek hareketini teljersek, doğrudanım Türkmen jemgyýetinde belli bir derejede raýat isleňligi, raýdaşlygy we hatda siýasy isleňlik hem oýun başlady. Deyip synçy aýtdy. Onuň pikirçe Türkmenler soňky çäreýe gasyrda bu hili siýasy işleňligi diňe daşary ýurtlardaky aktivistlerde gördügi inni ahir soňy ýurt içinde hem raýatlar diňe bir öz iqtisady we sosial problemalaryny gowgaman eýsem öň miýdemel hasaplanan çäre
propaganda, şahsiyet kultu, viza temalaryny hem arkayn agzap başladylar. Döwlet eýçiliginiň häkimetli otun berýän habarlarynyň, çap edýän ösüş sanlarynyň durmuş reallygyndan dolu üňeligi, hiç bir meseleniň boyun alınmazlygy, yüzbeýiz bolýan günnelik kynçylyklary yeňilleşmeýän Türkmenistanlary ahir soňy dymmakdan el çekmäge terýär. Jemgyýetde syýasy pikir alışmalar, diskussiýalar döräp başlap diýip pikirini ýazan synçynyň pikirini beýleki synçylar hem tasdik edýär. Şol wagtda azatlyga pikirini ýazan synçy häkimetleriň bu howply tendensiýanyň öňüne almak üçin elinden gelenini edýänligini, ýöne bu tagallalaryň türkmen jemgyýetçiligini inni kän gorkuzmaýanlygyny belleýär. Azatlyk türkmen häkimetlerinden ýurtda geçirilýän propaganda çärelerini döwlet gaznasyna näçe düşýänligi, olara ýylla näçe adamyň gatnaşyp näçe sagat wagtyny harçlaýanlygy barada soraglaryny düşündürüş alyp bilmeýär. Türkmenistanda iş tapman daşar yurtlara gidýän türkmen raýatlarynyň arasynda dähmet migrasiýasy üçin goňşy Gazagstana gitmek islegler barhartýar. Azatlyk radiosynyň habarçylaryna görä, wiza almak we serhetden geçmek kynçylyklary da türkmen raýatlaryny ýolundan saklamaýar. Türkmen raýatlarynyň Gazagstana gidip işlemek islegleriniň artmagyny wiza almaga tinanşýan raýatlaryň sanyndan we serhet geçirgelerindäki ýagdaýdan görmek mümkin. Balkan vilayatynyň Gazak konsullugy we Aşgabatdaky Gazak elçihanasy başardygyndan Türkmenistanlara wiza urusatny berýärler. Wizalar 30 we 90 günlük çakylyk gaty bilen we talip wizalaryny uzak möhletli almak mümkin. Edil şu wagt wiza almak o derece mesele däl. Dip çeşmeleriň biri 1-nji iýulda gurrun berdi. Başga bir çeşme Gazak wizasyna bolan islegleriň artmagy bilen wiza alyp bermegi teklip edýän araçylaryň hem işçiňleşenligini belledi. Bu ýerde hem bolmanda $100 araçylara para bermek ýaly täze türkmençilik däpleri ulanylýar diýip çeşme Türkmenistanda beýleki döwletleriň elçihanalarynda wiza almak üçin uly nowatlar dörände wiza alyp bermegi teklip edýän yerli araçylaryň hereket etmegi bilen bagly dowam edýän ýagdaýa işaret etdi. Azatlyk radiosy Gazagstanyň Türkmenistandaky diplomatik edaralarynyň wekillerinden resmi tesbir alyp bilmedi. Hema Türkmen başydaky Gazak konsullugynyň web saytynda göz öňünde tutulan wiza üçin nowata online ýazylmak mümkinçiligi el ýeterli däl. Azatlyk radiosy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan çeşmeler Türkmenistandan Gazagstana barmakda esasy meseleniň wiza däl-de serhetden geçmekdigini bellediler. Müňlerçe Balkanyny wiza almagy başarsa-da Gazagstana barýan gury ýer serhet geçirgisinde Bektaş serhet gümrük nokudundan geçmek ören kynlaşdy. Her gün 200 adam serhete barsa, azyndan 120 adam Gazagstana geçmäge ruhsat alyp bilmeýän ýygyna gaýdýar. Serhette türkmen gümrük geçiş postunda oturan migrasiýa we gümrükhana ofitserleri durly bahanalary bilen Türkmenistanlylary goňşy döwlete göýbermeýärler. Dip çeşme gurrun berdi. Azatlyga ma'lum bolan ýagdaýlaryň birinde Balkan awatly ýaşaýjy 3 aýlyk wizasy bilen serhetden geçjek bolanda ony Gazagstana goýbermendirler. Oňa doganyň Türkiýede ruhsatsyz ýaşaýanlygy we şu sebäpden ähli maşgalak zallarına daşar ýurda çykmagy gadagançylyk girdilenligi aýdylypdyr. Şeýlede bolsa serhetçiler bu türkmen raýatyny 500 Amerikan dollaryndan ibarat para bilen geçirmäge taýýarlyk bildiripdir. Doganymyň öýü propiskasy aýrydyňa familiýamyz bir, men agama jogap bermeli däldirin diýip balkanlaýdar. Balkan vilayatynyň ýaşaýjylarynyň ýene biri Garabagdaky serhet geçirgesinden goýberilmänligini gurrun berip, özüniň bankdan alan kreditiniň bardygy üçin geçirilmänligini aýtdy. Serhetden geçen çeşmeler bolsa bökdönçlügiň diňe türkmen tarapynda döröýänligini bellediler. Eger türkmen gümrükhanasyndan geçip bilseň, Gazak tarapynda 5 minuta yetmeýär, olarda bürokratiýa we para horlugy duş gelmedim diýip çeşmeýär. Türkmen raýatlarynyň iş gözläp Gazagstana gidýän ýagdaýlary soňky ýylda köpeldi. Türkmenistanlylar bu ýurda saýlap almagyny wiza we ýol çykdyjylarynyň beýleki ýurtlara garanda has el ýeterli bolmagy bilen düşündirýärler. 2024-nji ýylda Azatlyň habarçylary Gazagstana seýahat edýän türkmen raýatlarynyň göz görteli köpelenligini habar berip, olaryň köplenç Türkmenistanyň Günbatar vilayatynyň ýaşaýjylardygyny aýdypdy. Şeýlede türkmen howpsuzlyk gulluklarının Gazagstana seýahat edýän raýatlara
batış görkezýänligi hem ma'lum bolupdy. Balkanlylaryň ençimesi hergede Kazakstan gelenlerinden soň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we Döwlet Migrasiýa Gullugynyň yerli idaralarynyň işgärleri tarapyndan soragy çekilýändiklerini gurrun berdi. Mundan öň türkmen migrantlarynyň 15 ýyllap kazanç üçin iň köp barýan ýurdy Türkiýede. 2022-nji ýylda Türkiýe türkmen raýatlary üçin wizasy seýahat etmek mümkinçiligini ýatyrdy. Türkmen raýatlaryna türk wizasyny almak kynlaşdy. Şondan soň türkmen raýatlarynyň arasynda başga ýurtlara şol sanda Orsiýada gidýänleriň sany köpeldi. Emma Ukraina garşy uruş alyp barýan Orsiýada baryp gelmek hem türkmen raýatlary üçin kynlaşdy. Soňky ýyllarda türkmen raýatlarynyň ulakymy goňşy Özbekistanda gözeýilýär. Özbekistana dürli maksatlar bilen barýan türkmen raýatlarynyň sany soňky 2 ýylda esli köpeldi. 2024-nji ýylyň ýanwar-oktýabr aralygynda Özbekistana täzirçilik we sowda maksady bilen baran daşar ýurtlaryň 3-den 2 bölegi türkmenistanlylar boldy. Türkmen portal neşriniň Özbekistanyň prezidentiniň ýanyndaky statistika agentligine salgylanyp çap eden habaryna görä, agdalan döwürde Özbekistana jemi 133 000den gowrak daşar ýurtly şol sanda 90 000 Türkmenistanyň raýaty barypdyr. Türkmen raýaty Zulfiya Kajyr prezident Serdar Berdimuhamedowdan ony Türkmenistandan çykarmagy soraýar. Pasportyny çalışmak üçin 1 ýyl töweregöň Türkiýeden Aşgabatda baran diýen ýurtdan gaýtmakçy bolanda ony halkara aeroportunda hiç ýeri düşündürüş bermeden saklap oňa ýurdyň daşyna çykmak gadagan edilipdir. Zulfiya Kajyr Istanbulda adamsy garaşýar. Ol Türkiýanyň raýaty Dinanyň 6 ýaşly gyzy onuň ýanynda Aşgabatda galýar. Çağı medisina kömegine mätäç. Jübüt ýardym sorap Türkmenistanyň we Türkiýanyň ähli häkimetlerine ýüz tutdy. Ýöne bu kömek etmedi. Olar umytsyz ýagdaýa düşendiklerini aýdýarlar. Zulfiya Kajyr geçen ýylyň iýul aýynda watanyna Türkmenistana pasportyny çalışmak üçin barypdyr. Dinanyň dokumenti taýýar bolan soň adam soň Istanbulda bilet satyn alypdyr. Zulfiya bir näçe ýyl bäri Istanbulda ýaşaýar. Şeýle-de bolsa Aşgabatyň halkara aeroportunda oňa ýurtdan çykmagy ruhsat berilmedi. Zulfiyany migrasiýa gullugyna iýerdiler. Ol ýerde oňa Türkmenistandan çykyp bilmejekdigi aýdylypdyr. Hiç kim oňa sebäbini düşündirmändir. Dinan autizm we içegedäki hastalykdan ejir çeken 6 ýaşly gyzy bilen Aşgabatda galdy. Gyz çağa ýörite iýmite we dowamly lukmançylyk gözekçiligine mätäç. Zulfiya Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedowa kömek sorap ýüzlendi. Пожалуйста, прошу вас, помогите. Дочка тоже устала. Ей 2 раза здесь было плохо. Haýyş edýärin, maňa kömek edin. Gyzym hem ýadady. Bu ýerde 2 gezek özüni erwet duýdy. Bu ýerde onuň iýmitine gözekçilik edip bilemok. Önüm ýok we bu meniň öýüm däl. Şonuň üçin men oňa kadaly garap bilemok. Ol 2 gezek kesel boldy. Biz hemme ýere ýüz tutduk, diýip Zulfiya Kajyr aýdýar. 2 раза ей было плохо. Мы везде обращались. Zulfiyanyň gyzyna Türkmenistanda tapdyrmayan glutensiz iýmit gerek. Dinanyň adamsy Ahmet Sefa Istanbuldan zerur önümleri iýerýär. Çağı Türkiýanyň raýaty. Türkmenistanyň häkimetleri oňa ýurtdan gitmäge ruhsat berýärler. Ýöne enäniň özi ýurtdan çykyp bilmeýär. Ahmet Sefa Türkiýanyň we Türkmenistanyň daşary işler ministrlikleri we Türkmenistanyň Ankaradaky hem Aşgabatdaky ilçihanalary bilen habarlaşdy. Ýöne bu netije bermedi. Biz mahkemelere Biz sud işini açdyk. Türkiýanyň daşary işler ministrligi bilen birlikde ähli häkimetler bilen habarlaşdym. Biz umytsyz ýagdaýa düşýäris. Gyzym bilen hiç hili mesele ýok. Olar ony göýberýärler. Ol türk raýaty. Ýöne men bu ýerde çağı bilen ýeki özüm näme ederin? Ony ejesinden nädip aýryp bilerler. Diýip Zulfiyanyň adam saýdýar. Adatlyk radiosy Zulfiya Kajyryň işi bilen baglanşykly Türkmenistanyň migrasiýa gullugy bilen habarlaşdy we dinanyň goý berilmezliginiň sebäbini sorady. Migrasiýa gullugynyň işgäri düşündürüş bermekden ýüz öwrdi we dinanyň özüniň jaň etmelidigini aýtdy. Anapçyka samazmynçydy. İstanbuldaky türkmen aktivisti Zarina Ahtyamowa Zulfiyanyň sebäbi düşündirilmeden ýurtdan çykmagyna ruhsat berilmedik ýeketäk raýat däldigini belliýär. Они, наверное, не хотят выпускать граждан из Туркменистана. Belki de olar raýatlary Türkmenistandan çykarmak islemeýärler sebäbi biz Türkmenistanyň raýatlary mysal üçin daşary ýurtlara gidenmizde şu ýerde ýaşaýarys, ol ýerde bolsa helak bolýarys. Ýurtda asla hirsat ýok, iş ýok, derman ýok, özümizi üpçün edip bilmeýäris. Belki şu sebäpden Türkmenistanyň häkimetleri ýaşaýjylaryň ýurtdan gitmegini islemeýändir.
Biz Türkmenistanyň raýatlary ýurdun daşyna çykanmyzda gözümüz açylýar diýip Zarina Akhtamova aýtdy. Потому что у нас, как за выезд Туркменистана, вот за границу, да, у нас открываются глаза. Şu ýylyň ýanwar aýynda iki türk raýaty Recep Tayyip Erdoğan'a we Serdar Berdimuhammedowa video arkaly ýüzlenip aýallaryny Türkmenistanyň raýatlaryny Aşgabatdan çykarmagy haýyş etdiler. Zülfiýe ýaly pasportlaryny çalışmak üçin watanyna baran ýananlar soň ençeme wagtlap ýurtdan çykyp bilmändi. Türkiýanyň raýatlary şonda özlerine meňzeş ýagdaýa düşen 60 töweregi maşgalany tanaýanlygyny aýdypdy. Aprel aýynda Azatlyk radiosu şeýle ýüzlenmeleriň bir näçesinden soň aýallaryň ýurtdan köpçülikleýin çıkarılıp başlandygyny habar berdi. Türkmenistanyň migrasiýa gullugundaky çeşme ýurtdan gitmegi gadagan edilen ýananlaryň sanawynda 150 töweregi aýalyň bardygyny we olaryň 60-synyň ýem Türkiýe uçup bilendigini ma'lum etdi.